Türkmenistanyň Balkan we Liwap vilayetleriniň edara kärhanalarynda döwlet başlygyny Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlige dalaş edýän ogly Serdar Berdimuhammedowyň propagandasy edilip başlandy. Bu barada Adatlyk radiosynyň Balkannak habarçysy we Liwapdaky çeşmeleri habar berýärler. Balkannak habarçymyzyň maglumatyna görä şu günler Türkmenbaşy we Balkanabad şäherlerindäki şeýlede Serdar etrafyndaky hassahanalarda, mekteplerde we banklarda ýygnaklar geçirilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Saglyk, Bilim we Bank işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä bu ýygnaklarda edara ýolbaşçylary 12-nji martda geçiriljek irki saýlawlarda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowy goldamagyň hökmandygyny aýdýarlar. Olar berkarar we bagtyar zamany üçin arkadagy minnetdar bolmalydyr diýip, beýik arkadagyň ogly hem akylly we halkyň aladasyny edýän ýolbaşçy bolýar diýerler diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Balkanly büdjet işgäri 16 fevralda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Liwaply enatalaryň we büdjet işgärleriniň bir näçesi hem şu ýyly çykyşlaryň diňe edara kärhanalarda däl, eýse mekteplerde hem edilýändigini aýtdy. Mekteplerde Serdar Berdimuhammedow tariplenýän bolsa, edara kärhanalarda onu goldamaga çağırş edilýär. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň öz işgärleri bilen geçirýän ýygnaklarynda goldawlarymyzyň ählisi Serdar Berdimuhammedowy gönükdirilmeli diýip açaçan aýdylýar. Bu ýygnaklar 14 fevralda geçirilip başlandy diýip Liwaply büdjet işgäri gurrun berdi. Liwapyň mekteplerinde Serdar Berdimuhammedowy tariplemege gönükdirilen çykyşlar barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Neşir 16 fevralda çap eden habarynda mektep molimlarynyň okuwçylary Serdar Berdimuhammedowyň üstünlükleri barada gurrun bermäge borçly edilendigini aýtdy. Maglumata görä 13 fevralda mektep müdirleri we olaryň orunbasarlary, molimler we texniki işgärler bilen ýygnak geçirip 14 fevralda 1-nji sapagyň nähili geçmeligi barada tawşyryk berdiler. İlkinji 15 minutda molimler çağalara arkadagyň gowy işleri we gadananlary barada gurrun bermeli boldular we çağalaryň oňa minnetdar bolmalydygyny aýtdylar. Soňra bolsa Serdaryň şahsiýeti baradaky gurruna geçmeli. Okuwçylar ýurdun prezidentligine dalaşgäriň durmuş ýoly we üstünlükleri, häsiýet aýratynlyklary hakda dinlemeli boldular. Başga kandidatlar agzalmady diýip neşir şeýle sapaklaryň Sewitdäki ähli mekteplerde şolsanda Halaç etrawynyň Çoğpetde obasyndaky 27-nji mektepde, Kerki etrawynyň Gyzylbaýdak obasyndaky 25-nji mektepde we Türkmenabad şäherindäki 6-njy mektepde geçirilendigini bellidi. Adatlyň baýdylanlary barada Balkan we Liwap vilayet häkimliklerinden şeýlede olaryň saglygy goraýyş we bilim bölümlerinden goşmaçy maglumat ýa kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen Nowatdan daşary mejlisinde işden çekilmek niyetini ma'lum eden soň 13 fevralda Türkmenistanda saýlawlary we salah salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar ýurtda saýlaw kampaniýalaryna badalgy berdi. Serdar Berdimuhammedow 14 fevralda Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy tarapyndan prezidentlige dalaşýar hökmünde hödürlendi. Onuň dalaşýarlygy ýurtda saýlawlary we salah salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar tarapyndan 15 fevralda bellige alındy. Soňky bir näçe ýylda Türkmenistanda häkimiýetiň prezidentden onuň oglyna geçiriljekdi baradaky çaklamalar diňgisiz öňe sürildi. 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow prezidentiň ýeketäk ogly bolup, ol geçen ýylyň fevralynda maliýe we ykdysadyýet puda boýunça vice-premier wezipesine bellenilmeden ozal soňky bir näçe ýylyň içinde ýyzyna ýokary wezipelere bellenildi. Häzirki wagtda onuň prezidentlige dalaşgär hökmünde hasaba alynan ýeketäk garşydaş bolup, ol 15 fevralda Türkmenistanyň Agrar Partiýasy tarapyndan hödürlendi. Mary vilayatynyň häkiminiň orunbasary Agajan Bekmuradowyň prezidentlige dalaşgärligi saýlawlary we salah salşyklary geçirmek baradaky merkezi topar tarapyndan 16 fevralda bellige alındy. Türkmen häkimiýetleri ýurdun dolandyrylşynda syýasy köpdürlügiň we köp partiýalylygyň hökm sürýändigini aýdýarlar. Olar bu öňe sürmesini ýurtda 2012-nji ýylda Senatçylar we Telekeçiler partiýasynyň we 2014-nji ýylda Agrar partiýasynyň hasaba alınmagy bilen delillendirýärler. Ýönesinçiler ýurtda esasy azatlyklaryň berk çäklendirilýändigini bellep, bu taýlalaryň ýurtda syýasy pluralizmi döredip bilmändigini we
ýurtda hasaba alynan hakyky oppozisiýa partiýasynyň ýokdugyny aýdýarlar. Soňky günlerde azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi irki saýlawlary we onuň bilen bagly geçirilýän ähli çäreleri häkimetleriň saýlawlaryň açyklyk, demokratik we giň bästeşlik esasynda geçirilýändigini aýtmak üçin edýän göz boýawçylyklary diýip häsiýetlendirýär. Şeýle-de olar bu saýlawlary serdaryň saýlawy diýip atlandyrýarlar. Adamlar saýlawlardan soň ýagdaýyň gowulaşmagyna umyt baglamaýarlar. Hatda ykdysady we güç ýagdaýynyň yaramazlaşmagyndan gorkýarlar. Olar doýmaýan uýalar we yegenler henüz hem hemme ýerde höküm sürýärler diýýärler diýip aşawatly bir ýaşaýjy anonim şertde beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistan demokratiýa boýunça halkara hasabatlarda izaky orunlary eýleýär we halkara synçylar ýurtda şu wagta çenli geçirilen saýlawlaryň hiç haýsyny erkin we adalatly hasaplamaýarlar.